Birleşen Milletler Guramasynyň Insan hukuklary baradaky komitetiniň geçiren soňky maslahatyna Ваше превосходительство, уважаемый господин председатель, дамы и господа, Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunbasary Wepa Hajy we onuň kömekçileri Türkmenistanyna internetiň hemmeleri üçin el yeterlidigini, adamlaryň gidip gelmegine hiç bir päsgelçiliginiň ýoklugyny, количество пользователей интернета мобильной и фиксированной сетей составляет более 2,5 миллиона абонентов. adam gynamalarynyň we ýitirim edilmeleriniň ýurtda ýoklugyny, 67 миллионов выделено правительством на ремонт Ömürlerin bolsa 5 humanitariных ýyllyk учреждений. spa mihmanhanalardan pes däldigini aýdyp, bu meselelerde hukuk goraýjy guramalaryň göz görtele yalan sözleýänligini subut etmäge synançdylar. Emma Amerika, Fransiýa, Niderland, Kanada, Çekiýa, Norwegiýa, Büyük Britaniýa, Çili we beýleki döwletleriň wekilleri öz aladalaryny nyktamak bilen bir hatarda Türkmenistanda adam gynamalarynyň we ýitirim edilmeleriniň hemde hukuk goraýjylara basyş edilmeleriň subutnamalarynyň barlygyny aýtdylar. And 3. Provide those who are imprisoned, including in the Odovan, Depe, and Seydi prisons, Esasen hem Amerikan wekilleri odan depeli meselede özleriniň çuňur aladalanýanlygyny beýan etdiler. Döwlet diýdimdir diktatoryň hemde onuň ideologik töweregiň tagallalary esasyna 2002-nji ýylda watan söýüjüleriniň üstünden gurnan eden etdiligi, inni 15 ýyl bäri halky gula urmak we ilhalar adamlardan düşman ýasamak guraly bolup hyzmat edýär. Inni haçanda Türkmenistanyň garşysyna halkara basyşlaryň güýjen döwri, Türkmen hökümetini wagt utmak maksady bilen göz görtele ýalana ýüz urmakdan, jan agyryly meseleleri puja çykarmakdan, yalan wadalardan we ýasama sanlardan başga aýdyp diýeri hiç bir zat galmady. Tarih we halk hakyky düşmanlaryň we dönükleriň kimdigini hiç zaman unutmady. Ey ilahi emine, adan yolu atlanalım, atlanalım. Adan yolu atlanalım.